Vatanımızın mukaddis garaşdyrlygynyň 33 ýylyna gabatlanyp geçirilen beşanly waka ýurdumyzyň halkara insanperwerlik hukugynyň ýörelgelerine berk ýararlygynyň aýdyň beýany boldy. Döwlet başdanmyzyň ministrler kabinetiniň geňişliğin meselesine gol çeken permanly laýyklykda ýurdumyzyň çäklerine kemişlik ýaşaýan hemde 29 milletin wekili bolup durýan 1146 adam Türkmenistanyň raýatlygyna kabul edildi. Şeýle hem hormatly prezidentimiň kararyna laýyklykda 6 döwletiň raýaty hemde 15 milletin wekili bolup durýan 134 adama Türkmenistanda ýaşamak üçin ygtyýarnamalar berildi. Döwlet başdanmady değişler resmi namalara gol çekip adam hukuklaryny we adatlyklaryny gorumak babatda halkara hukugyň umumy ikrar edilen kadalaryna ermek bilen ýurdumyzda bu orda netijeli işleň durmuşa geçirilýändigini bellädi. Pasportlary gowşurmak dawrasyny oň gatnaşyjylar hormatly prezidentimize raýatlygy bolmadyk adamlaryň jemgyýetimiziň dolu hukukly agdarlary bolmagy, olaň abadan durmuş üçin ähli şertler döretmäge bergen ägirt uly ünsü üçin tüý sürekden hoşallyklaryny beýan etdiler. Bellenilşi insanperwer ugur Türkmenistanyň içeri we daşary siýasatiniň möhüm ugrlarynyň biri bolup durýar. Ýurdumyz sebitde ilkinjilen hataryna bu mesele aýratyn ünsür başlady. Şunu bozgunlyk we raýatlygy bolmadyk adamlaryň meselelerini çözmek üçin halkara tagarlarlaryny birleşdirmek möhümdir. Köp ýyllaň dowamynda Türkmenistanyň prezidentiniň fermanlary bilen ýurdumyzda ýaşaýan weşil wagtyň özüne hiç bir döwletiň raýaty bolmadyk. 32144 adam Türkmenistanyň raýatlygyna kabul edildi. Häzirki wagtda 5152 daşary ýurt raýatyna we raýatlygy bolmadyk adamlara Türkmenistanda ýaşamak üçin ygtyýarnama berildi. Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasynyň esas halkara hukuk resmi namalaryna, bozgunlyk hukuk ýagdaý hakyna, apatritliň derejesi hakyna, raýatlygy adaltmak hakyna konwensiýalary goşulmak bilen öz üstüne alan borçnamalaryna yrarlygyny iş ýüzüne tasdikleýär. Halkara insanperwer hukugynyň kadalarynyň milli kanunçylygy ornaşdyrylmagy, apatritlere we beýleki möhüm migrasiýa meselelerine bagyşlanan wekilçilikli forumlaryň geçirilmegi munyň aýdyň suwtnamasydyr. Şeýlelikde bu waka ýurdumyzyň halkara hukugynyň umumy kabul edilen kadalaryna döwlet başdanmyzyň öňe sürgen sebit we dünýä derejesindäki insanperwer başlangyçlaryna ilerletmäge üýtgüsiz ygradlygyny ýene bir gezek tasdiklady.